Gazanç sebäpli bir näçe ýyl ýurtdaşynda ýaşan ýurtdaşlarymyz öz ýyllerini dolanyp baranda Türkmenistanyň öňküsünden beter ýyza galandygyna göz ýetirýärler. 5 ýyldan gowrak Gazanç maksatly Russiýada ýaşandan soň watany bolan Gres, resmi ady bolsa Türkmenbaşy bolan şäherçä dolanan bir ýyldaşymyz şäherçäniň ýagdaýy Çernobil atladýar diýdi. Köçeleriň we ýollaryň öňküsünden hem erwet ýagdaýda bolandygyny aýdan ýyldaşymyz şäherde ne renk galypdyr, ne de insan. Uruşdan soň taşlanylyp gidilen ýere meňzeýär. Gazanç üçin hiç hil iş ýok. Köp maşgalalar ýurtdaşyndan gelýän puluň hasabyna ýaşaýar. Gazanç daşynda bolandygy üçin şäheriň galanjy adamlar hem ýurduň daşyna çykmak üçin pursat gözleýärler diýip, ýyldaşymyz ýagdaýy bizlere aňlatdy. Video materialla görülüşýäli Gres şäherçesiniň ýagdaýy hakykatdan hem taşlanylyp adamsyz galan ýere meňzeýär. Ýogsam elektrik stansiýasy bolan bu şäherçe Türkmenistanyň iň köp girdeji getirýän sewitlerinden biri hasap edilýär. Muňa garamazdan şäherçede işsizlik zararly adamlar ýurtlaryny terk etmeli bolýar.